Çehiýa kommunizmi parahatçylykly ýol bilen agdaran Mahmal Rewolýusiýasynyň 25-nji ýyl dönümini belledi. Müňlerçe adam Praganyň Narodny köçesinde 1989-njy ýylda student protestleriniň başlanan ýerinde jemlendi. Ençeme adam pursatdan peýdalanyp Çehiýanyň häzirki prezidenti Miloš Zemany onuň ortýada bildirýän simpatiýalary üçin tanqid etdi. Gazagystanyň Almaty şäherinde 16 ýaşly gyz Moda we dizaýn boýunça okuw jaýynda bolan partlamada heläk boldy. Partlamanyň harby urdan başlangyç tälim berýän sapagyň dowamında el granatadan dörenligi barada habar berildi. Şeýle sapaklar Gazagystanda Sowet döwründen bäri geçirilýär. Ýene 8 adam keselhanaga gidildi. Polisiýa derňew geçirýär. Kırgızstanyň paýtagty Bişkekde Birleşen Ştatlaryň elçihanasynyň öňünde protest geçirildi. Orsiýetçi protestçiler Birleşen Ştatlaryň Kırgızstana täsirine garşy çykyş etdiler. Bu çäre maliýeçi George Sorosyň saparyna gabat geldi. Saparynyň dowamında Soros maliýe taýdan özüniň golda berýän Merkezi Aziýadaky Amerikan universitetine bardy we Kırgızstanyň prezidenti Almazbek Atambayew tarapyndan kabul edildi. Siz günüň täzelikleri bilen tanış oldunuz.